Hormatly vatandaşlar. Ýene sizin bilen Murat Gurbanow. Men şu öpleşigimde sizin bilen Türkmenistanyň ýagdaýy we geljek ýagdaýlar boýunça gülüşek bolýar. Şu gün 25-nji 26-njy apreldaky ýagdaýlar. Ine bir topar güýçler bar, ýani ýurdu basyp almak boýunça, ýurt agdarşygy geçirmek boýunça. Şonuň hemme güýçler hem bir kanun hereket edýärler. Ine on bir şu gününe esasy güji Serdar Berdimuhammedow. Bunu ýanky güýçleri ýygnap alyp başlady eline. Ýöne intek bir anyk we soňky variant däl. Inni Berdimuhammedowa gaýdyp gelelim. Berdimuhammedow entegem ýok. Entegem şu ýagdaýy agyrmy, nähil ýagdaýy, nirde belgisi ýok. Ýani bizim maglumatlarymyz boýunça Banizada ýagdaýy agyr. Eýýam doktorlar gidipdirler. Daşarýutdan gelen Indiýadan, Germaniýadan gelen doktorlar gaýtdylar. Diýmek şu ýagdaýy ýa-da gowulaşýa ýa-da bir belgisi boldy. Inni şular birinji ikinji gün ine çykyş edip aýdar öýdi. Şoňa çelli ukol ederler de we şunu çykararlar bir 5 minutluk. Soň montaj edip ýani şulary halka görkezerler diýip ýani şuraya gep görüň bardy bolyn. Ine şu gün inni 3-nji güne taýýar edýärler diýip aýtdylar. Sebäbi elbetde şu ýagdaýy ýani entek bir gowy däl. Ýöne 9 günden bäri Berdimuhammedow ýok. Bu kimde kim diýse ine ýaz, neçe beýlik, neçe ol bir men pikirimçe argumentsyz ýagdaý. Näçe? Ine Türkmenistanyň prezidentiniň konstitusiýa boýunça 20 sany ýani lin paragraflary bar, boýuna ýetirmeli işleri. Şol işlerini ýerine ýetirmän ýaz tutan bolup gitmek ol bir öz işine uly yetmezçilikleri goýbermek diýmek. Onu bütün dünýäň hiç gaýty prezidentam edenok. Şonuň üçin öňkü gezek ýadyňyzda bolsa koronavirus wagtynda men otpuska gidýän diýip aýtyp gitdi. Ol boşu şo zatlar aýtmana. Onu aýtman gidi bilenok. Sebäbi ol bir wagty Türkmenistanyň prezidenti we şu wagty halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolýar. Ine şu sebäplen şu ýagdaý ine şeýler. Inni häzir bir minut men telefonumy öçürýin, bir minut. Başarılı. Hormatly vatandaşlar, men başlarym, men telefonumy öçürmendir. Ine şu wagtda Türkmenistanyň prezidenti bir wagtyň özüne ýerine ýetiriş hökümetiň ýolbaşçysy we beýleki wagtda halk maslahatynyň ýani milli geňeşiň ýolbaşçysy. Ol bir wagtda ikisany güýçli hökümetiň wezipesini tutup duran adam bu öz-özünden bilmän, hiç kime aýtman, ýa tutýan ýa beýleki edýän diýip gidip bilmäne haky hiç ýok. Ol bir mysal üçin haçan giden ýagdaýynda ýani öz kararyny çykarýar, eger diňe prezident bolan bolsa, öz kararyny çykarýar. Ine men şu güne çelli ýerine ýetirip berjekä işlerimi men ýa tutjak ýa başga bir liçny problemam bolan soň, men şahsy problemam bolan soň, men şu wezipeni mysal üçin plana komitet meclisiniň ornamasaryna buýurýan ýerine ýetiriş işlerini ýerine ýetirmeli, dik gitmeli. Ýöne haçan ol hem halk maslahatynyň hem Türkmenistanyň prezidenti bolan ýagdaýynda onu bulur ýaly hatlarym bir kanun. Sebäbi ol eger prezident ýerinden gitse, prezident wagtlanýa prezident borjuny bir ýerine geçirse, komitet ministriniň ýani ýolbaşçysy bolup, onu halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolup bu kime ýani öz wezipesini bermeli. O ýerde de arda ýadyp gitmeli bolýar ýa-da öz ornamasaryna ylanyp ýani bu metbuatda çap edilmeli bu zatlar. Sebäbi bu adam bizim hökümetimiziň wezipesini donandyryp gelýär. Ol diýmek, egerde öz-özünden gelip bir ýere gitse, şul adam bizatwetsini jogapkärçilikli bir kanun bilmeyen adam bolýar. Ondan bu derrew işinden aýyrmaly muny. Ýani asnawaniýa bolýar, bir şu sebäp bolýar, şunu derrew işinden aýyrmaly. Şu iki sany
her hökümetin aýratyn ýa şahynna iksan ýol boşy wezipetinden hiç kime iştat diýmän, metbuatda ýa beýan etmen gitdi bolýar. Onu öz borcuny ýa taşlap gitdi bolýar. Haçanda Türkmenistan güllap ösen wagtlary ol bir güne, ýöne haçanda Türkmenistan ulu çumur krizisde wagty we iqtisadi krizisde, siyasi krizisde, sosyal krizisde, konstitusiyon krizisde ve bütün dünya siyasetinin krizisine vakti royal etmeli Türkmenistan'ı epper namatlık edeni vatan dönüğü bolya. Şunun için bu ademi etme için ol gov pikirlenerdi. Yine diyemek şun hakiki yağdayı özü kontrol etbilmeyen son yani bedeninin sağlığını mecbur yağdayda bolundaktır. Beyerde ikinci güne halk Milli Kengeş'in meclisinin yol boştu. Şol adam yani Türkmenistan hükümeti, Türkmenistan ilatını, Türkmenistan'ın grajanları hükmanı suratda yani maglumat vermeli. Yine şuraya bolli. Yine her vakt arda yazıp yani yaraman git bilen o adam birden yıkılanmaktı. Yine şuraya prezident yaramandı. Vaktlayınca şu VDP'ni plan dolundurup bilye. Yine halk maslahatı vaktlayınca men dolunduryan. Yerini yetirici organı olsa yani prezident kurulumu olsa kabinet ministrinin ormanası plan dolundurur. Prezident çıkınca diyen vaktında kanunu mengdeşrak bolurdu. Yönü şonam etmediler diyemek. Şol bir adam için kurulan siyaset yani hükümet kuruluşu işlenmekteydi. Düğünden. Häzir Türkmenistan'a döwlet dolunduruşu dol yıkıldı. Diga kabinet ministri işleýär, yani organlar işleýär. Başga puwdoklar zatlar şol yani maşynalarla öz oguna gidip dur ýöne hiç hili olar bilen iş, olar östürmek, olar problemlerini çözmek, olar finans, iqtisadi ve teknik çözümler bermek hiç zat atmagan. Yani şunun için döwlet dolunduruşy ýok. Yine seyret görelim. Häzir bul prezident yani Berdimuhamedov hem yerini yetiriş yani prezidentin hükümetin yoldaşı prezident bolup ve kabinet ministrinin yoldaşı yani birinci ministr hükmünde ve halk maslahatının yani kanun çıkarıcı hükümetinin yoldaşı. Üç vazifede oturuyor. Onun gider mi olsa onu bir konstitusyonlu tupiğe eləyər. O demek näme? Mesela şey, şu adam ölün yadayında ya da öz yani komadan çıkıp ya kesilden çıkıp öz bedeni şahsi uğrunu işlerini devam etbilmeyen olsa onu şu adam yani öz vazifelerini başka yerine vermeyene konstitusiya boyunca hakkı yok. Onun şu adam şuraya adaya düşen mi olsa bu bizim döwletimiz dine ekonomik krizisi yani iqtisadi krizisine, siyasi krizisine, sosyal krizisine ve bütün dünyadaki siyasi, daşarı siyasi krizisine elten o. Bu bizi konstitusyonu tupiğe deltti. O demek näme? İnni şunsuz, ya şul diýilmede, şunu diýiletdirmede biz konstitusiýany ne ütködü bilýär, ne wagtyn hökümet belläbilýär, hiç da edilmedi. Ya konstitusiýa bize mümkinçilik beren ok. Men size düşündüreyim näme? Seyredin. 75-nji konstitusiýanyň yani maddasy näme diýär? Türkmenistan'ın prezidenti kesel sebäpli öz wezipetini yerine yetirip bilmese işinden ir boşadırlıp biliner. 76-njy yani madda näme diýär? Türkmenistan'ın prezidentinin ihtiyarlıklarının yerine yetirilişini beýleki döwlet edaralaryna ya da wezipeli adamlara geçirmeyene hukuky yok. Eger bir halk maslahatynyň yol boşlugyny başka bir yerine berjek bolsak, onu biz saýlawlara geçirip saylap vermeli. Eger bir prezidenti yani wezipetini başka bir yerine berjek bolsak, onu bizim halk maslahatynyň yol boşlugy yani wagtlaýynça şu hökümeti dolandırıp saýlawlar geçirdip ondan goýup bolýar. Bu hemme tarapdan konstitusiyon tupik. Men şu arada aýratyn çıkışım var, yakın gelecekte men düşündürün. Şu konstitusiyon tupikte näme çıkmaly ve näme için şu döretdi. Yine bu Berdimuhamedowyň jenaýat yani konstitusiýany bozuk gelip eden
cinayetleri ine şunu getirdi. Dine iqtisadiyetde değil, dine sosyal siyasetinde değil, dine politika siyasetinde değil, hem yerde tupiye getirdi. Bu adam, bu bir baran yerine yönü çöktürüp tupiye getirdi otuyor. Ine şunun için şu adamı hükümetin başına, hükümün başına Huday takladım. Bir küçük yol boşam edip belirlemeli. Baran yeri çökürdük var ya, bilmeyenliği için, okuyup tadılığı için ve öğünün nahalini at barayan için şeyli oluyor. Şunu bilmedi de gün bozuk gidip oturuyor. Bu gipi düşünmeyen, kanunu düşünmeyen bir adam. Yine şu atları bolan son, hedir Türkmenistan'ı hakikatten hiç kim Türkmenistan'ı dolandır bilen o. Ne Serdar Berdimuhamedov, ne Raşid Meredov, her kim öz vazifelerini yerine getirmeli. Vaktın hükümetin umut bulunu sebebi onu konstitusiya boyunca halk maslahatının yoluştuğu bolmalı. O olmazsa iki vazifede öz olursa bir tupiye geldik. Yine bunun çözgüdüğünü ben inlik çıkışımda düşünürüm. Şu yadayda şu adamı yani ukollar bilen dağıtlar bilen bir 5 minutluk ayağa kaldırıp surat videosunu çekip montaj edip yine de bizi ağlap şun hakiki şahsi beden yağdayı sağlığı katı kıyım olansam şu adamı bize ağlap görkörüyorlar. Yine şu yağdayda meclisin yollaştığı ve halk maslahatının yollaştığı orta şu meselelerini koymalı, halk maslahatına ve milli genişinde şu meselelerini koyup şu mesele ses berilenden son bunu halka referandum hatabına yani koymalı. Yine bizim prezidentimiz ne yapar ve şunu çalışmak için sizin sesleriniz gerek deyip referandum diyenine bütün halkın sesleri bilen eğer de sesler berilip tasdiklansa onu bir teyade prezident sayılarını geçirmeye hakkımız var. Bulmasa bir tupiyet koydu şunu hiç ile ayıp bulmak. Yine şunun için ben ömrümde diyedim bu bütün devleti basıp aldı. Bütün hemme şahlarını eline alıp öğünü afitsanla koydu. Kanun bozanına da ünsün veren o. Kanun bozayan, bozmayan sebebi dım otuyor. Yine şunun için hürmetli vatandaşlar heyadır bir tupi verdik. Devletimiz dolandırılan o. Pullar, gelen pullar, nira gidiyenin havarı yok. Kimleyeme oğurlayanın havarı yok. Bunlar öğüler tupikte. Bir nimetine Raşid Meredov ol ködýärler televizde, bir nimetine Serdar ol ködýärler ýöne Berdimuhamedov Gurban goýuny görkezip bilen. Inni bular Serdar Berdimuhamedov goýjak bolýarlar. Bu ýanky Niyazdan başlap şu tohumluk gidip oturuyor. Bu näme prezident wezipe tohumlukmy? Ya näme bizim döwletimiz bir tohumun döwletimi ne? Hani bizim seslerimiz? Hani bizim toprağımız? Hani bizim bize goýan bizim ata-babalarymyzyň yerleri? Näme şular kesitliýär? Hani kanun yok bolsa onu biz hiç talep etmeliler. Eğer de kanun öýler bozýan bolsa, kanun işletmeýän bolsa onu biz adalatlygy almak üçin başga ýollar bilen gitmeli. Yine men häzir şu konstitusiýanyň tupiýynyň esasyny MHM, polis, harbuluk, kazetler ve gen prokuratura bilenýär. Siz kanunlary menden gowy bilýäňiz. Siz kanunlaryny ministrler, siz kanunlary galdyrsaňyz, ofitserler, ýöne postawolar hemmäňiz siz görürsiniz. 75-nji 76-njy statiýany galdyryň. Ýani maddalar galdyryň konstitusiýanyň. Ýazılgydyr näme etmeliligini. Siz şuňky günne hükümet yok ofisialny. Şuňky günne prezident ofisialny yok. Şuňky günne milli geňeşi funksionerlik edilen ok. Sebäbi ýolbaşçy yok. Inni şu 3 gatlykda kabinet ministrinde yok, prezident yok, milli geňeşiň ýolbaşçy yok. Şu ýerde siz hemmelerden kanun talep etmeli. Hem Serdar Berdimuhamedovdan, hem Raşid Meredovdan siz esasy häzir Türkmenistanyň konstitusiýasyny biz düzeltmesek biz ädim edilendik. Şu düzeltmek üçin biz wagtlaýyn gruppa diýär, ýani wagtlaýyn hökümet däl, wagtlaýyn gruppa topor. Şu topora opozisiýon güýçleri bar Türkmenistanyň graždanlaryny içine salyp opozisiýon güýçleri bolup, goşup iki tarapdan birleşip bir karara gelip ondan bizim halkymyza täze bir konstitusiýany ýani täze konstitusiýany berip şoňa ses bermelerini haýyş etmeli.
Ine haçan da halkyma ses beren ýagdaýynda onu şu teýärde konstitusiýa boýunça biz indik ädimlerimiz etmeli. Häzirki günde hiç kim ädim etmeli. Türkmenistanyň prezidenti erti galan ýagdaýynda 5 minutluk galan ýagdaýynda ýene de 30 minut giden ýagdaýynda da biz şonu edilemek. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, hormatly polis, MHM, kadetler, harby gulluk, Gen prokuraturanyň işgärlerini ýüzlenýän häzir biziň halkymyz galyp başlar. Sebäp bular ýaly beýkançylygy bizimle çıda çık gelir. Egerde siz kanunlaryny gorap bilmeseňiz, onda halk galyp konstitusiýany we Türkmenistanyň esas kanunyny goramaly. Başga ýok. Haçanda halk alsa, biz parahatlyk ýolda galjak. Parahat ýolda galanmazda siziň adamlary ellemene hakyňyz ýokdur. Sebäbi inni biz ýyda gaýtmajak nokotdan geçtik. Inni siz jogapkärçilik çekersiňiz, men size söz berýän şonu. Kimde kim halkymyza garşy ya ok atsa, ya da tutup, gaňryp, akydip, aňarda da urup, zat edip, familiýalaryňyz, ýüz keşpiniz bardyr. Biz ýerin aşanyny tapas edip. Şonuň üçin bellek goýun şonu. Halky ellemene hakyňyz ýok. Siz halkyň hyzmatynda, siz halkyň konstitusiýon hukuklaryny gorumaly adamlar, siz onu bozmaly adamlar däl. Siz Türkmenistanyň prezidenti ýaly Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozup, halkyň hakynlaryny iýip, hakyny bozmaly däl. Siz tersine ondan talap etmeli. Näçe siz jenaýatçydan talap eden zok, jenaýat etmedik adamlardan talap edýäňiz. Hanadalyk. Ine şonu edip dowam etseňiz, men size garantiýa berýän, bizde grajdan uruşturur, bizde Siriýa bolar, bizde görürsiňiz. Her vilayet öz kanunlaryny geçirip biz pytyrar. Şonu etmejek bolsaňyz, demokratik ýoluna gitjek bolsak, onda siz demokratiýa we kanunyň şertlerini ýerine ýetirmeli. Ine şonuň üçin size ýüzlenýän. Ine aýratyn harby gullugyna ýüzlenýän. Sizin hemmeňize köp sag bolun. Ahir sizden ses geldi. Ahir sizin hem halk goýulýanyňyz belli. Şonuň üçin biz size de dayanýas. Polis işgärleri, harby gullugy, MHM işgärleri biz size dayanýas. Häzir siz sentrda iň esasy güç bolup dursaňyz häzirlikçe. Haçan halk bolsa, oň güýji sizinkiden geçer. Ýöne häzirlikçe siz güýçli. Egerde şo güýjüňizi ters tutsaňyz, halk galyp sizin bilen öz galaplaşar. Egerde öz güýjüňizi kanun esasyna uruktursaňyz, onda size hormat goýarlar, siýlarlar we demokratik döwletde siz hormatlanýan, gowy wezipeli, gowy aýlykly, ösen döwletde, ösen ýollarda ýörärsiňiz. Bolmasa siz bir kanun prezidenti, bir kanun hükümet dinläp, diňe bir kanunla barasyňyz. Ine men size aýdaýyn. Şunu atlar. Inni bizim halkymyza ýüzlenýän. Bizim halkymyň ýagdaýy nähili? Şu günden başlap hiç kimden hiç tat gorkan yok Türkmenistanda. Inni daşynaklar köp gorkýar Türkmenistanyň içiniň halkyndan. Maňa jaň edip durlar, meňle habarlaşyp durlar. Şular inni gorkan yok, bular gün aýdýar. Biz gorkan yok, bize näme etmeli şonu aýdym diýip aýdýar. Meniň inniki çykyşlarymda men size jikme-jik aýdym. Men onu öňüm aýtjakdym. Ýöne men aýdy bilemok, sebäbi hemme zatlary biz Türkmenistanyň demokratik giňeşine maslahatlaşyp, arza boluşyp, şoň bilen hereket edýär. Ine şonuň üçin şu gün biz maslahatlaşak da nesip bolsa gaty çat ýagdaýda biz size geçirmeli planlary maslahat bereriz. Ine bizim halkymyz taýar. Inni öňkü ýaly bular hökümete seyredip oturanoklar. Sebäbi etraplarda, vilayetlarda häkimleriň hiç tatdygyny, noldygyny bildiler. Häkimlerden hiç elinden hiç tat gelen ok. Bular prezidentiň buyrugy bolmasa biz hiç tat edilenok diýip elini aldyp boýnap durlar. Aşgabatdan vilayetlere, etraplara gelen adamlara ýüzlenýän. Siz öýüňize aýdyn. Siz dolandyryp bilmeýäňiz. Sizi ya da öldürürler, ya da siz kanun bolmaň. Ine öňünden aýdýan. Sebäbi adamlaryň nastroýenleri, adamlaryň ýagdaýy has, erwet, bular hiç taýyň öňünden gaýtmaýarlar. Men gepleşip durum. Adamlar gaty berk durlar. Bular iýizine gaýtmaýar. Inni
Türkmenistan'ın hükümeti ağlap, telefon gepleşip bolly, eýtdi beýtdi, ýanky şunu çıkmalydy, şonu inne bir hili Fransuzlar justifikatif diýär, ýani şunu bir ýuridik taýdan bir kuşuşturup bir subut etmek üçin telefon gepleşip geçirildi diýip, ýani orsiýet bilen halka ağlama. Gepleşip geçiren bolsa, Vatan programı hökman suratda görkezerdi, gepleşýäni ýa-da ýürüýäni ýa bir zadyny görkezdi. Sizde o zatlar bolmansoň gepleşip geçirildi diýip halky kuşuşturýar. Ol her hem agyr ýagdaýda turup bilýän bolsa eýem çykyşyp dururdy. Gelerdi. Ýa atynyň ýanyna gelerdi, atynyň ýanyna dururdy. Eger adamlar sylamaýan bolsa, ýa itiniň ýanyna gelerdi. Hiç ýerde ýok Türkmenistan prezidenti. Şonuň üçin 3-nji güne taýýar etseňiz taýýardyň, ýöne biz indi size garaşamdyk. Prezident bar, yok, kalar kalmaz. Hemme zat bir kanunu gitti. Senin hükümetiňiz doğru bir kanun. Şu günkü Türkmenistan'ın hükümeti dine bir kanun hereket edýär. Prezidentden başlap kabinet ministrinin ornataryny çeldi. Şonuň üçin Büyük Türkmen halkyn biz bulara garaşmaly. Bular dine kanun bolup gidýärler. Şunu da biz otursak, bunun kanun bozuşluğunun limitleri olmaz. İslen adını eder durur. Ola bizim yol boşluğunda ona aklı gidipdir. Psik Xitaydan ediyen işlerini bilmeyen son. İslen vakti koma giden olya, islen vakti gelen olya, islen vakti ürünüm olya, islen vakti yitenim olya. Onların prezident olmuyor. Häzir künne biz giýje ünil işler, häzir künne giýje ünil beýleki döwletden yol boşlary ýaly Türkmenistana aldırmaly. Bizim wagtymyz ýok. Täze krizis başlady häzir Ýewropada we Amerikada. Bahalar gap başlady, ýani esasan ad harytadan bahalary. Türkmenistanny ýekiş ýykyldy, şo. Biz sentyabr, oktýabrda ýani hasymyz atypes bol. Biz nähili ekdäl öýleýärmiz. Häzir adyk harytary size hiç kim satmaýar. Ya satsa bir şeýle bir gymmat bahadan satan aşlyk bolar sentyabrdan başlap. Bizim önümlerimiz bize yetmez. Bir kay yetse de son bolmaz. Näme etmeli? Biz hökümeti gaty şart ýagdaýda halk özüni eline almaly, saýlawlar geçirmeli, güýçlü öňe çykyp biz hökümeti dolandyryp gitmeli. Açyk saýlawlar geçirip, metbuat hemme zady açyk etmeli. Ine devletiniň size berjek maslahaty prezident wezipesini dogry ýatyrmaly. Parlament etmeli, wagt ýa-ni hökümet etmeli. Kabinet ministri, birinci ministr ve onun kabineti. İşlerini okmy? Bir gün aýyp bolýar. 6 ay möhlet bermeli, her aýam atçyldym bersin. Näme demegi barda, seredeli eger dogry bolsa işlesinler, dogry däl bolsa boşatsunlar, başga birine ýol bersinler. Şeýdik gitmeli. Biz haýsy birine bizi soraman, bizi öýlentirýär. Biz soraman, bizi Berdimuhamedow öýlentirdiler. Biz soraman, indi Serdary öýlentirjek boy. Biz näme? Ýani çykdyrmayan gyzmy näme? Biz Türkmen halky. Biz ol Berdimuhamedow baglar, Serdary baglar, ýa Raşida baglar. Biz Türkmen halky. Häzir opozisiýa güýçler daşyny aty üçin. Indi şo güýçler içine girip otyr, içindäki adamlaryň güýçlenip barýar. Biz hakyky ikisany güýç toplasak, biz eýen bir güýç bilen Berdimuhamedow ýykdyk. Indi iki güýç bolsak, biz Türkmenistana mandyrarys. Şunun için hormatly vatandaşlar, biz hiç zat garaşmaly. Çykdy, çykmady, bu eýen belli bolur bu ýagdaý. Bu çyksa da bu saglyk gaty pes. Şu pes ýagdaýda da şu hökümeti dolandyryp bilmeýär. Bir gün işlese onun yaraman ýatar. Bize näme gerek şu ýagdaý? Ýani adam öz bedeniň orunlyny bizim döwletimiz orýar. Bu dine bizim döwletimizi, siýasaty, ykdysadydy, sosial problemalary konstitusiýon tupyga etmedi, öz bedeninden tupyga etdi şu adam. Baran ýerden tupyga edip otyr. Ýani çökürdük. Biz mundan meter çökmäni indi diýza däl, biz ýani ýatyp nime dämedi? Ýörämedi? Diýza öňden bäri otyr. Öten ýylyň martyndan bäri diýza. Bütün döwletiň öňünde, bütün ýurtlaryň öňünde. Bizim goýuly şu zatlar. Şonuň üçin Türkmen halkyna ýüzlenýär. Sizin etraflarınızda, oğullarınızda gahrman oglanlar var. Ondan ýana adamlar birleşin.
Ine şu ýerde meniň ýa-ni Telegramda adresim bardyr. Sabaçka Kurbanov MK. Şoňa ýazyn. Men size aýdaýyn, haýsy etrapda, haýsy vilayatda näme etmeli, näme işlemeli, näme etmeli, gaty çat ýagdaýda hemmämiz ýygnalary ýaly. Ine şoň üçin biz görüşimizi dowam etmeli, biz görüşimizi güýçlendirmeli. Başga da aýtjaklarym bar. Her aktif adam kyn görmän Telegram programmatyny telefonuny göçürip maňa çykdym. Telegram programmatyny bulup baglap bilen. Telegram programmasynyň üstüne biz köp zat edilýär. Biz bir günde hemmäňizi 1 minutda bile çykaryp bilýär içinde daşynda. Onun üçin bize hiç hili başga programmalar gerekdir. Indi dolar meselesi boýunça käbir vilayatlarda dolar 50 alanly, käbir vilayatlarda 40-da dolar galar. Daşyndaky dükmeler ýülenýär. Dolar iýermäňizi goýun. Dolar iýerseňiz siz şu döwlet agdalyşy edýän rejime kömek edýär. Serdar Berdimuhammedow gelen ýagdaýynda da şu döwlet agdalyşy bolýar. Sebäbi kanun boýunça bu hiç hili ýagdaýda delilen ok. Şonuň üçin Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow öz-özüni tupiga saldy. On tupiga salmakda dünýäň çempionu. Şonuň üçin şu meselede de administrativdi, ýuridik meselede özüni tupiga saldy. Muňa bilen biz diňe tupikde barýar. Biz diňe bu ýagdaýlar ne Özbegistanda bar, ne Gazakstanda bar, ne Azerbaýjanda bar, ne Iranda bar, Afganistanda da ýok şu ýagdaýlar. Ine şol bir adama bagly bolan şu siyasat, şu bizim Türkmenistanymyz, ýerine ýetiriji hökümet, kadyetler hemme zat bir adama bagly bolan bir tupiga berdik. Bu gaty näde o siyasatdyr. Şonuň üçin biz Türkmenistanyň haklaryny, döwletiň hakyny 3 tane şaha bölmeli. Şu 3 tane şahaňa döwlet guluş şahalarının arasynda bölmeli. Onu din agyrymy bolýar. Onu eden ettirip bolmaýar, onu kanun işler. Kim kanun bolsa jinaýat edýär. Häzir bir adamyň eline bolsa kanun bolýar, mu zat diýilýänem ýok. Mu aňar durup diýilýänem ýok. Mu akly aşda da şu padşah ýaly mu agzyna terip oturur. 25-nji maýda şu ayağa alsa özüniň padşahlygy ikrar etjek bolýar. Seredim, öňümüz gaty garanky. Biz galmasak bütün ömrümüzi közeneriz. Men şondan size diýem. Häzir hökümetiň iň gowşak momendi. Dolandyran ok hiç dady. Ol MHM'leri ve miliseler galdyryp dur polisiýalary. Halk galan ýagdaý bu tarapa geçip diýmedi. Diňe başgylar galýar. 10-20 adam olaryň toluk ýok. Şonuň üçin ine häzir galmaly, biz galmaly. Sebäbi bu zatlar her adamyň, her çağan, uly ýaşulyň, orta boýly adamyň ykwaly çalyşýar. Daşynda oturan adamyň ykwaly, her türkmeniň ykwaly çalyşýar. Bizim döwletimiň ykwaly çalyşýar. Bizim ýurdumyň ykwaly çalyşýar. Wagt geldi, biz galmaly. Dolar meselesi boýunça biz geçiremiz ok. Minimalny geçirýär. Türkmenistanyň yktysadynyň, rejiminiň yktysadyny finansiýat edemiz ok. Stop. Indi aeroport meselesi. Daşyndaky bizim vatandaşlar. Biz aeroporda çykyp beton ýaldyrmaly. Haçan çykmaly, haçan etmeli. Onu zoomlarda biz kesitler, wagtyny belläp, indi şonda çykmaly. Kim çykjak bolsa taýýar bolsun. Gaty çalt wagtda biz çykmaly aeroporda. Biz pasportlaryň ýanyna öňüne baryp, biz beton ýaldyryp pasportlaryny talap etmeli. Biz aeroporda baryp öýe gitmeli, beton ýaldyryp talap etmeli. Onun hemme şertlerini biz size düşünürüz. Yine şunun bilen men öz çykyşymy geçirip gutarýan, hemme orada da agzyny bekläp ýa-da dowa edýän bar türkmen halkyna, musulmanlara men Allahjan, Hudajan bar dowalaryňyzy eşdin, arzularyňyzy eşdin we yrza etsin. Şonu Allahdan dilek edýän. Sag bolun, inniki duşuklara çeldi. Sag bolun.